Kaka. Oğlacıkları surat alyan. Hay tuveleme. Bar al ver oğlum. Al ver. Rövşencan, tutan oğlan öyle kadar arkan tutuverin içinden. Bah, oňalyk bolup köprek tutuver oğlum. Eden niye ne? Bir şehir ne heyli? Hay tuveleme. Şehir goğlu. Öýlerim saglyk. Hemme zat gulaly gulluk. Ağlay. Yönün haşy yerlek gelip bir yaynap ýaşlygy ýatladyň ele. Ana o iş bilen başga olup geçýär. İş iştir de eden. Dinç günler gel vermelir de. Wah, oňaryp bolsa olma dogry. Kaka. Ha oğlum. Oğluna bir zada bolupdyr. Hani hayda uluk görkezani? Ana. Hani oňalyk bolsa ol ulugy sakly. Men häzir. O van küýdäniň senin o. Oğlacığımızda bir zada olup durhan göreli. Oğlacığımız. Bar ağdayın yanına otur. Gel oturuştaydı oğlum. Gel. Hani ağabey, bir canavara näme bolduk? Hani göreyim. Ay şo diyenimle it köşk tat yok. Häzir sağdan tutsösü em olur. Kaka oğluna näme bolupdyr? Gözü kızgınlapdyr oğlum. Ha, ağabey diýene. Çölün gudraty bar o. Seret janawar. Gözü kızgınlasa sağdan tutsösü em bolup dur. Ine gül ýaly bolup gider. Rövşen, tur gellik. Uy, oğlum, çekinme de iyi de. İydim ece, balyalı bolupdyr. İyi anna. İydim, çynım doydum. İyi ver oğlum. O yerde jen palaw yoktur. He? Ta ol kakı iydim. Uy, yoksa da men size sowgat getirdim ha. Häzir yekejimin. Vah, balacığım. Ne etjekdiň azar edinip diýsene. Be. Oğlum o soğuk alıptır. Begene gaýtam. Ece, sana gyýňa jallym. Vah, sana Ay, dönüň tu can eleme. balam. Kakı, ynga sana da köýnü gallym. Hani gör? Boho. Be. Ay oğlum sağ ol. Aqdat ana yaxşı diýipdirler. Jigim, alany, sana da jalvar allym. Sağ ol ağa. Bar geyik Sağ ol. gör hani, bolorlay. Ece men geyinip geleyin. Beýdip azarym edinmeli lekeninde Yok, özüňe Ece. sowunmaly ekenne. Ay adarım oğlum soğuk alıptır. Begene gaýtam. Geliştim, Seretmi o? kaka. Göre ha. Soğukatlaňa Bay bo. nesibesin. Yaşel Doydu. bolun ha. Sag bol balam, sag bol. Oğlanlar. Kahraman arkadağımızın tağallası bilen daşary ýurtda okuw tejribesini bir kemsiz geçip geldiniz. Muň üçin siz hemişe hormatly arkadağımyza sag bolsun aýtmasyň. Awam öyle. Onu näme? Okuwam sünük Awwa tamamladyk. tamamladyk. Inni näme maksadyňyz bar? Bilýäňiz hem oğlum. Ha. Meňem kiçilikden çöl arzuwum. Çöle gidip ata-babalarymyzdan galan milli medeniýetimizi, mirasymyzy surata düşüresim gelýär. Çöle? Hawa taws. Gaty goý. Awam öyle. A men ssenaryym näme? Onu gelip işläýärse, Malum, şu çöle varıp çöl barada film düşürmek üçin näçerak gün gerek bolar? Şu sungat diýen zat gaty täsin zatdyr. Gyzyklydyr. Şu dörejilik işinde bar. Ölçü diýen zat bolmaly. Tä maksadyň ýetýän şeň görüşi bermeli. Onu näme? Men size üstünlük arzu edýän ha sizin bu aljak filmiňizden institutumyzyň adyndan halkymyza uly sowgat bolar. Men üstünlük arzu edýän dörejilikde näçe işleseňem ýalyk bolup durda. Şoň üçin ýoluňyz ak bolsun, baran ýeriňizde abry gazanyň. bolýar, sag bolun. Sag bolun oğlum. Bolýan, işiňiz şowul bolsun. Sag ol. Halipamyzyň aýtýaly sany garaşdyrdyk bayramçylygynda uly sowga da bordy. Nesip bolsa. Uy, ýoksa da taws. Soňrak altyn aşarda görşäýli. Men sana aňyrdan sowgadam getirdim. Bolýar. Bolýar, görüşýär. Ulan geliyor. Oğlanlar, siz o ýerde näçe wagt bolarsyň? Dogrudan meýlis. Bize näçe gün gerek bolar? Ay o sen alýan zadyňa bagly. Onsoň hem halipamyz ýaňa aýtdy, sungodyň aňyrsyna ýetme ýok.
Ýöne şu ajaýyp çölümüzi surata düşürmek üçin bize bir hepde gerek bolar. 2 hepde Hawa. yarım aylap çölle yatıp durjakmy? Dagy näme? O yerde yarım aylap bolanyň. Gerek zadyňyzy alyp gaýsaňyz bolmazmy? Şunumy aýtsam, maňa da garaňky şol. Çöl meni şeýle özüne çekýär. Ýöne bilýäňä meýlis, men saňa oňa aýdypdym. Oglanjyk kan bir sapar gidip gördüm. Ana şonda galan täsirim meni film düşürmäge höweslendirdi. Taw, gaýtam gyzykla, seret. Görmedik, öwrenmedik ýerini, görsüňi, öwrensiň almak. Ho, ine misal üçin öň gidip görmedik ýurtlaňa gidiýäňe näil gyzykly. Ana mende de şo duýgular bastan geçýär şu wagt. Mene bir gysga wurumly çeper filmi bileje surata düşüräýärli maslahat etjekdim. Çeper film? Näme hakda? Ay, bir gyz duýgusy hakda. Bir gyz oglana aşyk bolýar. Ol öz duýgusyny oglana aýdyp bilenok. Bey. Tawus, sen şolar ýal duýguly hakda ýadaýdyňmy? Bir zady ýadymdan çykarmy? Men ssenarist. Maňa gyz duýgusy hasam garaňky. Ýöne çöle gidip geleýin, onsoň maslahatlaşy berer. Dogrudan hem gelem soň maslahatlaşy berer. Bolýa-da. Gitseňiz ssenari meselesimne bir zat çyksa, jaň etsem, Arkayn jaňa diber, Oo, arkayn. arkayn. Jaňlaşyp dururuz, gurruňy ýok. bolýa Rowşan. oglanlar. Size üstünlük arzu edýän. Rowşan, ertirdan bilen ýörejek bolsak men ýygnamaly zatlamkan, enjamlamkan. Sen näme goşuň ýygna artyň gidersiň, soň çyn ýer gödünden ýöräli. Hawa ýöräli. Ýörendim. Uy, Ýörüm. durun tek, Ha? kasiýatdan çykarypdym. Näme boldy? Näme boldy? Taus. Ine saňa sowgat getirdim. Uy, maňamy? Hawa saňa. Hay men gowjadyny. Gelşämi? Gow gelişdi. Sağ ol, Taňry ýalkasyn. Tuvalete sen şunu Gelşäýdi. Ananmy ýöräliňmi? Ýöräliň onna. Dogry geldikmi ka? Ağa ayağın uya şu olmalı. Ağa ayağı. Ağa ayağı. Öýüne ýok bolaýmasyn? Öyle şoňa meň de. Oğlum, ağabaylarda hiç kim yoktur şu vakt. Salamu aleyküm ýaşuly. Ve aleykümselam. Ha, gelin bakalım oğlunlar. Salamu aleyküm. Ve aleyküm. Salamu aleyküm. Ve aleyküm. Sağ urgunçuluk budur oğlunlar. Şükür ýaşy ýaşuly. Hawa. Ýaşuly ağa ayağı öýünde ýokka nire aýtdyk? Ha, inim. Ağabayağını da koşo yağlığa gidenler ol. Ýazlygy? Hawa. Ya Allah. Vah yanınıza birini koşordum ol oğlunlarım öyde yoktu. Dinle inim. Şu köşeden gönü gidersiniz ha. Hawa. Obadan çıkarsınız. Ondan sağa soğularsınız. Sağa soğulup gönü kuma tarap gidiverin. Aha. Öňüňizden galkanlyň beýigi diýip bir depe çykar. Hawa. Şondan aşarsınız gölü, ana şo ýerde çopan goşlary bardyr. Şolaň haýsyndan sorasyňam salgy bererler. Ha, bolly ýaşuly. Sag bolun. Taňar el. Ol ýani. Öýe barıp çaý çaýlyň oğlunlar. Yo, sag bolun. Sağ olun. İňirik garalma He, habar. bor oğlunlar. Ýoluňyz ak bolsun. Sağman. Öyle, sağ olun ýaşuly. Sağ olun. Ol ýa. Alaydı oğlum. Mahallana seretmen näme işläp berdin hawden? Çomuçga diýen ata. Bey oğlum. Çomuz gördüň deňinden geçip bilen oğul. Hani men sana çomuzun düýbüni näle arasalamalygyn öwredin. Derede oğlum. İlk köküne çenli, daş toruğunu arasala vermeli. Soňam kökünün ýokary ýanyndan kedip alaýmaly. Ana şeýsen dogry bol oğlum.
Be, näil bollay bol? Filmde alp bolaydy goý diýen. Alp çıkar sağım. Alet etme. Yine ağızık geçen bolsa depiyan aşağı kenik. Integem o aşağı alanlykda watmanır. Onna watan bolsa hijem çykmady. Aýyn tek şundan çykjagmydan belliden. Bolmasa traktora süýre daýyrsa ho. Nämen traktor şu çöl darlygyň içinde traktor näme işletin? Hanak bıratsan. Gel. Getir. Han bol bıratsan. Bol çiğ bol hayrat. Be, Şundan yürek kisek bir yerde uçmadym ka. Oglanlar, birden giýje şu taýda ýatmaly bolaýsa. Ay ýatsak ýatybererse. Dım darsygynaý, hemme zat doňon ýalay. Doğurdanım. Çöl ägirday. Meýlis, bir gelýär. Bir gelýär, hani? hani? Assalamu alaykum agam. Waleyküm esselam gowma ulunlar. Assalamu alaykum ağam. Salamu alaykum. Gowma adalyňyz. Ulaw watraýdyňyzmy? Waq şu inimal ziraatda bir alazyn tapallar. Ağam şullo ulan ağa bayagan goşuna barıp bolarmy? Bäh, muň bilen ondan aňra marp bolýar. Hani göreliň muny? Ýylgynlary ýalňyşyrak goýupsyňyz da ulunlar. Han şu ýylgynlary tekeriň öňüne däl ýygyna goýalyň hani? Hadyr ağam. Ine. Al şunu. Ine şey içirak. İçirak goý. Ine. Ine. Ine bolly. Hani ne? Ulaw kim turýar? Men sürýän ağam. Hani geçenno sen mün. Yok ağam. Iňoňsy özüň alyp çykaýmasaň ürpükçäge de barynçy taparmyn. Bäh, şeýlemi? Owa. Hani getiren barlak göreli. Bärde bir enzamyda madur. Aňryk geçiräýär ağam. He, bar. Han Rökşün, çekil gara, çekil. Ulaw jana keni. Sağ ol ağam. Bolmasa kömekleşäýil itip. Bolur. Hani? Hani bir ýygy teliň. Han Rökşün. Sen Bolya bolya. öňüň Hani? täy. Teliň oğlanlar. Hani bir. İki. Hani ýene. Ana Hani bol. bolay diýdi. Inağam, depäde özüň çykaryp beräýdi. Ine, kimden öwrenler ulaw sürmegi? Ay barynçy gerek de ho. Ine oğlanlar. Atyňyzam ýola düşdi. Köp sağ olam. Muna öňürdiňiz. Ýogsa da siz ağa baýagyň goşuna barýaňyz. Owa. Owa owa. Bah. Näme diýseňiz lan? Siz meňe ýyma düşberiň. Şu ýerden golaýjak ýol bar. Men size gün ağa baýagyň goşuny elteýin. Ağam sana bir iş bolup duran näler sen? Ya, siz deme. Oňa bir işi bolmy? Bollan ağam bir gaýrat et. Ine oğlanlar goşa ýollaýan şu. Şu ýol mu? Owa. Şundan günüň isteňiz ağa baýagyň goşuna bararsyňyz. Bolýa sağ ol ağam. Bolýa ta oğlum. Tagaman barın oğlanlar. Ata oňa seret bize üýt köşük ulaw gelýär. Ha, görýän oglum, görýän. Inen çalmar rasala koydum ka oglum. Erden Hatice süpürüşdirýär ýördi. Mehman gelýärmi diýip sorasam aýtmadyk sıran bolýar. Bir onu da mihmanlaryň arasynda hele küşe da göwül etmeýärlerim bolaýa oglum. Hele kuşa näme ýaty? Hele küşe diýdigim çalak diýdigim da o.
Sen hem şu atağından kem tapacak bolup durdun ay. Sen bar, mahallana iyine kaytar, onun mıyıkmalarına salamlaşma gel, bolyami. Yöne gelingde ödün edepil jalp bargın. Ağa bayağın ağıttığın aylay deydiremen, bolyami. Bolya. Durani, met çomucuna malt git. Bolung daho. Bolung bahrak. Bolung. Bolung hong. Men Aşgabat'tan gelen mihmanlar bilen salamlaşmaly. Geç. Aylan. Geçin, geç. Aylan. Ağa, salamu aleyküm. Gelingem zağaman. Ava geldik. Assalamu alaykum. Yol yadat manırdı mı? Yok ya. yani. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Salamu Wa aleyküm. alaykum Sen assalam. şol qaqymyň diýen atogurwansың o, ha? Awa. Tuweleme ullu kanca ulan ekene. Ol jaga olyat. Atasynyň baş kömekçisi näbi? Han atasının kömekçisi bolsa bize de kömek etsin. Ağa bayağı. Esen olsunuz size soğuk salam uğratdı. Ata urvancan kömekleşti şoları biz düşürayeli. Ay olur el alada alıp vermek näme gerek? Esenigem şowur bolsa da. Ağa bayağı. Qaqyma maýdan rolin biz şu diplom işimiz üçin film çykmana geldik. Ay esen ağaydan bolsa bir zat bor. Näme kömek gerek bolsa aýdy berim. Bolýa ağa bayağı. Ýörüňän goşlaňydan Häzir. öýe gireliň. Durun gelnece. Özüm kömekleşeyin. Meýlis, Ho! goşlaňa ýör. Bolya hazır baryan. Odun getirensiz giyir berim. Bor, bolýa ağa bayağı, bolýa. Ýörüň oglanlar. Ine ata urvancan. Teret. Muňa teret açylýa. Bolşuň näýlay? Näme dip ýörsiň? Näme dipdirin men? Aýalyň jaýyna kurtap barýan ho. Ayo, näetdiň ay jaydyr da. Näme tapady o? Rowşen, o jaýyň içinde enäni gördüň, iýge girip oturşuny. O gadim kuýdan gördüň burştaky. Näme ýene girjek diýäňmi? Dagy näme diýmän o? Ýörüýti soň çün geldige. Näme gök gümürler öýdýäňmi? Oglanlar ornaşdyňyzmy? Ha ornaşdyk ağa bayağı. Men mirde çaý jaşyp bereýin. Nemele ağa bayağı. So jaýda gadim kuýda bar eken. Son surata düşürsek bolarmy? Kuýda gözüňiz düşüp durap. Hawa. Ýönün ýerine gozgap bolmaz. Yo, so dron ýerini alar. İlkör dem diýiňiňi alsaň nädiýe? Çay pay gaýnaýança bidem derre alar. Ay boruň al bolsa, ýörüň Ha, ay. bolaýdy, ýör Rowşen. Neme Akmurat? O. Sen otur ber, bir häzir gelers, bolýam? Bolya. Beýin ýaz. Oglanlar şu kuýdan sugurat aljak diýär udasyny ýeňletsene. He bor. Oglanlar geliberiň. Çal diýseň çalam uýup berer daýdaňyz. Ine bolla. Vay, durda oğlum, kıssama da. O nece men çıkaýyn? Yokluk oturuver. Öz oğlanlamı diyal çağılar. Armaňda ene. Bar olun, gelin oğlanlar. Salamu aleyküm ene. Älik salam, geç olayım. Meýlis. Daýgan ýerşin alyp kuýdany alyp jemlersiň da. Bolýarmy? Mende Bor, arkaýyn bol. Ata urwanjan. Han sen maňa kömek et, al şuny. Eneňe tut. Ruşenjan eýýän bolaýdyňyzmy? Yok, ağa bayağı meýlis. Alyp otur aňyrda men. Ay, borla. Yok. Boş oturmayın deyip güýmeneýin. Yok, ene. Egir berim. He, şeyle mi? Dowam ediberiň ene. Kuýdaňyz hem gadim öýdýän. Kadimliğine katı kadimdir. Ata urwan sen aňyryk geç. Bu maňa ejem pagyrdan galanda atda. Ene, son täzen aýdaýyn, alaýynna. Oy, şeyle mi? Bu küýde ejeme de enemden galypdyr. Hawa ejem şey diýerdi. Hiri tapçı ulansaň durda. Size de adar ýamanyny berdi öýdýän ene. Oy, yok oğlum. Hey, bu datlaňa mir adar bomy. Ya bismillah.
Men ýöräýin ýaşuly. Ay boronno, sagaman var. Sene de salam aýdy oglum. Esselamu aleyküm ağa. Ata Gurbanjan mihmanlar gelen ya Allah. Hawa kaka, eýem enemem surat allyk. Tuğuleme, Tuğra'da sürmen maňa da öwredipdiňiz. Ay, maňa da kömek etdi. Berekella. Han siz arkayn bary berin. Mene mäňişin çalmara goýun Bolya, bolya. Mihmanlara kömekleşdiň bar oglum. Hawa ta kömekleşdim. Ay tuğuleme, berekella. Salamu aleyküm. Ha, geldim Mihmanlar oglum. gelen ya Allah. Esselamu aleyküm. Aleyküm Aleyküm selam. halla. Sağlık Oňa bilen. diýleňiz. Kaka, bular gele gelmeli işlep başlaýberipdirler aga. Ay tuğuleme bular gallaw. Otur diýseň ama oturanok. Kaka, şu şaryň sürsü bilen biziň sürüýimiz goşulşupdyr. Men derre aýl saýladyk geleýin. Bor oglum. bor. Oglanlar, siz arkaýyn oturun. Men häzir Bolya. şaryň goşuny bardygym geldigimdir. Ata Gurbanjan, o goşa sadagyň düýbüne oglak goýup gaýtdym. Enesem ýanyna. Baryp şonu alyp gaýdy oglum. Bolya Bolýarmy? kaka. Hallagy, bizim istek olar ata urwan bilen. Oglanlar, Görüň da arkaň oturun. Onu ata Gurbanjanyň öýüdi gidip getir. Çaýsy uçup bolnoň deň oglanlar. Çay suw soň çer sağa baýa. Biz ýürüp Owa. soň üçin geldik. Goşa Boron sagaman var. gördüňiz Ata olar. Gurbanjan bar Hem kömek. ak murady uradur. Ay boronno. Ýörüň onda. Nesip bolsa filmde da gow boljak, meňde. Dogry ýöne. Jaý ýersiňe bir hilrak boldy. Näme bir hili? Ağa ýagydy. Göwünni täsir etdi. Rowşan men o taýda genneje kömek etjek boldymy? Hay bilmedim de. Cuwatam, cuwatam, çapatam, çapatam, cuwatam, cuwatam, çapatam, çapatam, cuwatam, cuwatam. Ene, atym gördüňmi? Hay berekella oğlum. Han sen Röwşen ağaň dağı bilen gitmediňmi? Men akşam ýatyrkam gidipdirler awalar. Wahy şeýle masal. Hatice, atyma näme attakayın? Mele guştakay. Taptım, melegoş, cuwatam, cu. Enefi, alın çay için. Hatice, gelnejenlere näme jogap berelgidim? Olar inni gyssaýalar. Howology, bizimkiler gatnady bildiňiz. Bahan edere zat ýoga. Beýtip durmadagy Gıydım. Sen bir zat diýmejek bolsaň habarlaryny alaýaly. Hana ağaňam belli bir zat aýdyň diýip gitdi. enesi sesin çıkarmasa radylyk berdigidir de. Yine tur gitti. Ya yadılan nämke? Yogam diýen oga enesi. Şuna basýan, alyp başlaýa. Bu taýda görünýär. Düşündiňmi? Hanime, ho taýda saada galany? Hani, haýsyny basýan? Tuweleme. Hani, getirini, alan zatlan göreli. Oturany, inäseret. Şuna basýan, görköz başlaýa. Şumi? Hawa, bol bas. Ana görünü görýäňmi? Aýýöne Röwşen saňa batyr diýäwini gorkaw meňdeýäň. Yok, mena gorkak del. Onu näme ana eliň titrepdir. Ata Gurbanjan gorkaw bolmalylar. Onu ädir barlak göräýär. Hana Ata Gurbanjan Her baýa minjekmi? Minjek, Çopany çörek ekitjekmi? ekjek. Birden öňden alyja mulyja möjek çyksa. Gorkjak ämi? Ya, Ana gorkdyňa gorkamak diýen. gorkmadım. Oýnuň alay, gorkdyňa. Tuğuleme oglanlar size bizim çölümüzde çaltı vurunçtun zay. Ata urwan artist eken ağa baýagy. Beytmeye görüyorsun o bidaň çopan etjektir. ay yok görürsünüz. Bu çopançılık etmez. Ana Röwşenim şuna çalmar diýerler. Ağa bayağı. Şu çalmarın çatmadan näme tapady wa? Röwşen, golaýrak süýş. Satma diýilýän maňa ordat diýäňmi? Ýok, arkaýyny aýdyp beriň ağa baýagy. Ha, ay oglum çatma diýilýän kuşuň hugurtga ýal ordatdyr. Onu üstlendik çöpden aýlasaň çatma wor turup ber. Muň welin öz bolşly bir guruluşy bardyr. Muň sünnen sözüne dikip çeýdip dikligini örüp çykmaly. Onsoň oňdaşyndan
Sadak sen keselini örüp çıkmalı. Muңdaşyndan sadaklar pıtıramadı ali, yine de sözün nikiliye. Ağa bayağı. Yok orkuyup näme gerek? Yüp ol şol taşından söylen sözler yıkılmalık için hemmesini berk saklamak için yokortundan çektirilip daňalyp koyuluyor. Şoň üçin muňa egme diýilen halatlaram bar. Ine bu keseligine wasylan sadaklar bolsa, kışın gün sırap duran gardan, ýagşdan gorap taklıyor. Yellik günleri muňdaşyna keçe ýa-da bir çadrayla biläýseňe sırap duran çägeden gorýa. Dogry. Şeýle däme Torwanjan? Owata. Men ýalgyşsam düzede görün ho. Men sen mar diýip arkyny urlap durandyryn. Çalmaryň üçin düzet goýduňmy? Düzettim. Berekella oğlum. Yürüň onu içine de girip görelim. Yürüň. Girin oğlanlar. Awa mümkün bolsa birinji giräýin. Geçiyor oğlum. Dalar ýaly. Tör mihmanykydyr, gir oğlum. Yerleşiverin. Akşam çigregi düştü. Han şular egini da. Aha, sağ ol awa. Al oğlum selam. Getir. Ha, kitap mı? Qyýdym bile Atorwanjan okuyan Roni. Uşun. Bilýän usta gämetini. Näme? Goşguy. Ana, Qur'an Adar Sahiryň kitabym çykdy. Yoklay. Biz çölalarlyk geldiga bärik. Sen oku, halamasan aýra-aýyr. Ýadygarlyk bolar. O, tüňçe, çalmar, tüýs goşguň gerek geri. Hani, başla. Biz Atorwan bilen sen surat alarys. Häzir. Şunu seret. Senin adyňda. Dünýäň bar derýasy senin adyňda. Iňrigi, şapagy, ýagşy gary. Meniň ihlas eden zatlarymyň bary senin adyňda, senin adyňda. Yüzünü öpenim, tohum sepenim. Bu dünýede ýitirenim, tapanym, topragym, gam ussam senin adyňda. Sen bolmasaň, oňat bardy dogmanym. Sen bolonsoň, bugün dünýä sygmanym. Tylla garynysy edip ýygnanym. Namysym, mertebem senin adyňda. Senin pek adyňda görkü bu dünýäň. Alayım sarsmasın örkü bu dünýäň. Dünýäniň mukaddes ähli zadyny jemläňden soň sen ajaýyp adyny bir ulluqan wasal, ulu anam dek. Doğa kimin gaýtalayan hergedek. Ene, doğa kimin nämen gaýtalayan nedi? Toprağım, çägem, gomum, yurdum diýdi oğlum. Töweleme röwşenem akylly oglan. Goşgynam diýsen gokyan eken. Ene, bollo, on toğu goýmaly. Ýöne gaýtalap görmeliyän zat ýok. Waýy, oň ýal bolsa barda goýawary. Be, men şol oglum edberçe boljak gyz. Meylis. Ho, Bärik gel. şu tarapdan gelýän ýaly. Hawa alaňy aňyrsyndan gelýän ýaly. Ýör göreli. Bir hili gelişiksiz ämay. Barsaň agwaýaň gyzyr da ho. Mümkün gelnidir. Ay gyýdy bolsa da Atorwan ýanydyr. Ýör göreli, ýör belki filme düşürür. Gitmäliydim ho. Bir hili bollaý be. Ýöne gopyzy gowçalýan eken.
Surata düşürüp bolsa gowwardy. Ýöne ýekezdir öýtmedim-de. Ay balya. Ruşen! Gelle beri. Baryan. Gel beri, sene çıkma. Bar oğlum geçin sağıp bolun bolsalar enege kömek et. Derrol süre koşunlar. Bolya kaka. Getir. Ece, getir onu men tutoyun, getir. Han şeyden. Atogurwan, sen geç tutuşun bir surat alayeli. Rövşen ağa, surat Melis ağa alyara. Sen koksu gelle maňa kömek et. Bolmasa Hatice geç tutmağa kömekleşay bolyamy. Bar. Baran benim geçi tutuşun alayın. Bolly senim o. Tutta, Ruşen korkup durmadı, tutta. Men almagy başga tapam okma. Hadi. Ey. Rövşen ağa, berden aýlan tutsana. Ýür. Maskara etdiň ay. Hatice, bolun bolsaň bäri gel gaýt. Çigiňe kömek edey. Goý bereyim. Seret Ruşen. Owadan şekiller bolya. Muň üçin many bilenim doldurup bolaýsa. Bäh. Seret adyr şu jaga diýerine. O şekil bolup durýa. Meýil sädir men gelýän. Bolya. Aylın, olun. Çölün içinde özüňde gerek zatlar alýasyňyz. Alyat öde. Çöl beýle owadan röýtmeýädim meni. Ay çölüň baýlygy känirnim. Ağa bayağı. Şu ağoy barada bize bir gurrun vereň-de. Uy dogurdan mağa baýa. Size aýdyp berseňiz, menem siz suraty düşürsem ha? Men häzir. Aha. Gadymdan tutduğunda oglanlar. Ağa baýa gaýdy beriň. Ağoy barada gurrun bersemenim. Bizim ata-babalarymyzdan gelýän zat bu. Bu ağoýyň şekili sagat görünüşine edilen, sebäbi wagt taňlady ýa. Ene bu 4 kanatly. Bu 4 passa anladı ýa. Ene görýäňizmi? Şu üstündäki dikili ağaçlar var. Olara uq diýilýär. Uqlar tüýnük bile kanaty beripdir. Ana şu uqlar 60 sany bolýar. Näme üçin 60 bolýar ağa bayağı? Sebäbi ol wagt taňlady ýa. 60 minut, 60 sekund. Düşündiňizmi? Hani olanlar bir
Daydıňyzyň gowurdok süýjüdir. Gowurdokdan iyi oturuň oglanlar. Bar Agabay ağa. Biz iýer otyrys. Siz gurrun berseňiz bolýar. Ene oglanlar. Görseňiz edil tüýnüň aşagyny ojak durandyr. Oňam öz bolşly bir sebäbi bar. Şundan tüssek gönü ýokaryk çykyp gitmek üçin. Ýylsa öýüň içine erýär. Tüssesi bolsa gönü tüýlükden ýokaryk çykyp gidýär. Agabay ağa näme üçin ileri tarapdan gurulýar gapy? Sebäbi şemal ýüksünde gaýrady löwsýär. Şoň üçin gapydan şemal urup durmady ýaly, gapy ilerden gurulýar. Ay muň tilsimi kän. Ene howaňyz suwlary bar. Hawa? Öýüň daşyny aýlan keçäni iki garşy ýokaryk çermep gur ýanyna görmeli. Ana onsoň kölege düşýän ýerine suwlarsyň weli. Salkyn şemal saglar durur. Beýbe. Ana onsoň görýäňizmi? Ol tüýlügi ýapylýan keçe serpik diýilýär. Onun ha ýağış ýağmur ýagan wagty onu çekip ýapýarlar. Ana onsoň şu galy ýagansyz wagty onu serpip açýarlar. Ödem şu işik tarapyna açýarlar. Onsoň günüň şöhlesi şu tarapdan çerik düşýär. Ana onsoň kölege äser edip adamlar wagty bilipdirler. Erte namaz, öýle namaz, ikindi namaz, goşluk wagty hemmerini çeýdip kölege bile bilipdirler. Ana görýäňizmi? Aňaryňyzda 50 dokolan anha her ýyl kilimler bardyr, torbalar bardyr. Anha siz öz öýleňizde mebiller goýýaňyz da. Hawa? Ana şolaram agoýuň mebiller de. Birinde gap-gaç goýulsa, beýlekine egneş goýular. Şu sizin oturan ýeriňizde tör diýilýär. Ol mehman ýeri. Ene men çep gaptalym bar. Bu gap we ur ýeri. Sebäbi şu asıl oturan torbalar görýäňizmi? Ana şular aýal ewtada maksusatlar şuň içinde. Çäýnek, käse, süýjü, köke, atym çaý. Onsoň mojoň ýanyna. Häzirki döwürde näme bir türkmeniň bir bedegi toýda, tomoşada ýaşullar bilen üýjüp oduň masynyna mesaý gurrun edip çaýlaşyp oturmak toýuň bir gelçigi. Anhamada ama bizim hormatly prezidentimiz medeni mirasymyza üns berýär. Şular ösdürmeli ýa şular dikeltmeli ýa. Berekellah. İşiňiz rowaj aldyn. Oglanlar giýje de bir çene bardy. Sizem ýadak gelen adamsyňyz. Ýatyp bir diýinçiňiz alyň. Atogurwanjan, sen men bilen gitjekmi ýa bular bilen galjakmy? Ay ata, şu günlükçe şular bilen ýataýynna. Bor oglum. Sen onu berde galay. Bolýarmy? Bor ata. Röksün. Ha? Eşteýän gotaýda bir zada bar. Dinle. Eşteýän. Eşden? Aýo, eşteýän bolsaň bar çykdy gör da sen rejissor ha. Sefe ýatdy bolan gitdi öýdän ha. Hani men telefon var. Möjek bolsa näme diýseň, möjek süröksün. Möjek bolsa itler ýürmeli ha. Aýo, itlerim ýür kaçandyr da. Agabay ağa. Maska. Garaşa goýup. Bar şey. Ay, Karagol. Näme bizi gorkutup berdiň ha? Çapana çerek akıtjekmi? Agabay ağa. Oýnyň känä, ýören biz bilen ýatardyň. Ödüňe ähli ýerde akjam hem rahat duýmaly. Şoň üçin eşik saýlamyzda eşigiň hem rahatlygyna hem owadanlygyna üns bermeli. Bu sizi her pursatda juda gelişikli görkezýär. Durmuşyň her şahlykly pursatyny bedewçiniz.
Kani, gel. Oğlum, bu kakın dağım turdun mu? Ay tronurlarla ata. Ata, Rewşen ağa goşgyn şeýle bir gowy koýa. Koşkun, ne bileyim, yatık kaldın oğlum. Enem gowy diýdi. Beşgede gaýtalak gördüler. Var oğlum, sen gitti köşök çekiş. Mihmanlara düýüs ýüdün bereli. Bar ata. Var oğlum. Entegem yatyrsyňmy? Biri ýamýardy ho adamlar. Şeýle bir dünýäni ölmän ýatypdyryn. Turasym melenok. Dünýädan soň da ho. Dogrudanam eýýäm gün nogaýypdyray. Turog ýör aýagy çalmardy, ot ýakypdyr, bize garaşyp oturun. Boldy, turdum. Rowşan, sen elin kameraly nirden gelýän ay? Dangdan günüň doguşyny aldym, soňam düýe sagışlaryny aldym. Ne etdiň ay? Menem tuzuraýmaly keriňde o. Ay turdumagy dözmedim de Yer dost. bolýar da, ýör onno. Salamu aleykum ağa bayağı. Wa aleykum esselam. Sağa many ördüňmi oğlum? Salamu aleykum ağa. Wa aleykum esselam. Gelin geçin bakaly. Näl gowdyň jal bildiňizmi? Hawa, şeýle rahat yatypdyr. Ay mene ağa bayağı şeýle bir ýatypdyryn. Başym ýastykdan galdyrasym gelmedi. Ay çölüň bir wada şey dämedi bar da oğlum. Ata, ine getirdim. Ha, Torwanjan. Ha, berekellah. Otur oğlum. He, Karagol. Geldiňmi? Şu käseleri zot berik. Näme bu karagolluk etdimi? Ataň aýdaýynmy? Agşam bu Karagol möjek bolup bizi ýatyrmada. Al oğlum. Ba Torwanjanyň oýuny kändir. Senin gelenine hedil etti köşek. Ağa bayağı. Düýäň süýdüň aja düşden immunitetiňi kesele garşy durumlulugyny güýçlendirýär diýär internetde. Ay şu internetiňizden bilmeýän zat ýok. Köşek yumurtga çirýändirler. Näme enesiniň süýü diýe tonokmyka? Yok, yumurtga çirip dursaň sakırt kalamadak bolýar. Ata babalarymyz şey dipdirler. Bizem şey diýär. Galanym şu internet diýeniňden sorak görämeden. Meýli san şu gözürlüğü alsana. Rewşen ağa, meýli tağa. Bärde kömelek we surat alsaňyz. Näme çağırýam? Alsınlar da suraty. Hani göreli. Bunu hökman almaly. Hatice bıçak berdi. Bıçağı näme diýäňiz? Kömelek kesip almasaň bolmaýar Rewşen ağa. Kökü ýerde galmaly. Şonda ýene täze kömelek çykýar. Men diňe 100 jagadyňa diýen Rewşen ağa. Görýäňmi? Berekella. Sen näme köp sade öwrenäýmeli? Meýli taň alýanmy? Alyan ata urwanjan sen arkaýyn kesiber. Ata urwan, berde de var bir kömelek. Baryan, şunu alıp bolaly häzir. Getir göreýin hani. Ýörünni onam göreli. Rewşen ağa, me kömelek sakla. Bıçağı ver. Ata Gurban. Bu duran goýumy? O, Rewşen ağa. İçinde su barmyka? Suw bar. Öň atam goýunlar şu goýda suw ýakýar eken. Soň howuz gurunnyk. Görelimi?
Goýa açyň eken, görelmi? Göräy. Meýlis, alýanmy? Alyan. Uy. Şoňa ken suw eten oga. Suw çekilipdir Rewşen aga, ýüpü gysga, ýüp alyp geleyinmi? Şoň üçin goşa gidip oturmasan ata gurban. Ay, uzak bolsa da ılgap gidip gelerin. Ýok, gerek däl ata gurbanjan. Rewşen aga, howuzak suw mundan süýji, hak suwy. Ýören şondan çäýeli. Yer. Uy, ýoksa da meýlis, ata gurbanjanyň goşgusyny dinläp gördüňmi? Ýok, o näil başga? Hatice üretmeyecek hakta. Hananny dinläli. Meyli sağa tayar dele. Bolhow artistimiz garaşdyrmasana. Bolly, biz taýýar. Gördüň avar gozy, etini de sünkün gazy. Nämetjekdiň burç bilen duzy, ey vay gözüm, alayta da çep gözüm. Gördüň avar at, etini de ýanyna yat. Näme gerekdi hat? Ey vay gözüm, alayta da çep gözüm. Nähili goýkodummy? Gowy bolmadmy? Berekella. Sen çynnyň basyrlygy ýatan artist ekeniňi. Munça kömelek tapyp berdiň, goşga aýdyp berdiň. Menem saňa bir sowga çykyp bereýin-na. Hey, goýdygyny. Meh, Kömelek Hatice tapdy. onu bu sowgada Hatice beräý bolýarmy? Saňa da saňa da muny bereýin. Bu zat näme? Ferhat. Demir gazy görkezýär. He, bilýän kompost. Berekella, bilýän ekeniňi. Ata Urwanjan, hani ýöräli. Yer. Ha, salam Taus. Gomy ýagdaýlaň Taus? Gowy. Sagaman bardyňmy? Hawa, bu ýerniň tebigaty şeýle gözel eken. Görseň haýran galarsyň. Çopanam gowy ýaşul eken. Adabyňy da degen bolsa bolýa. Men şat. Gitdiňiz bol. Ýüregim usup jaňa eýdim. Taus, sesiň bir hil çykýaly. Ay, hiçle. Daňdan düýe sagyşlaryny aldyk, köşejiklerini aldyk. Düýe sagar ýala ýalgydan Mahmut taýdy. Hawa, çopanyň gelini gyýdy bar eken, şolar sagya. Çopanyň gyýdan ma diýsen. Agtyzyga ma ata gurban diýip. Giýje gorkudyp ýüregimizi ýardy. Nemele Rewşen? Aýdy ber, Taus dinleýän. Wagtyň almaýyn. Soň. Wagtym bar, Taus arkaýyn aýdy ber. Ay ýok. Soň. Bor, Taus, islenmatyň jaňa daý. Sag ol. Taus bir zada diýjek boldy. Süýgümi duýmasa näme diýinmi? Duýguňy nädip bildirjek? Süýgüň agmasalar gyýyn maşgala nädip aýtsan? Bolajygym yer. Hatice bolýala oturayda. Ýok, ýör diýen. Goşyňy malaýylla. Ýok, okujak däl ýören. Hatice oturaysana. Bir alyp ýatdyň da togurban bolýa bol çatyra kakym görmänki. A togurban bol çatyra. Bolýa häzir. Hatice dikdir okaýda. Hatice. Bir. Sene kabiraçy bolup gidipsiň oglan. Bol başladyk. Goşlar bilen sühvedaşdym. Men bakylyk barada. Ine şu ullakan we men hemem şu asman arada. Dostlaryma sarpa goýdum. El yetmez gyýzlary söýdüm. Baş ýalaňaç gezdim garda. Ine şu ullakan we men hemem şu asman arada. Ýok, gyýkulap dälle aglap geçeninne jiger dağlap. Düşündüm men durnalary öz köňlümem ahydarda. Ine şu ullakan we men hemem şu asman arada. Ýöne ulurak bolalym. Uludan tälim alalym. Söýdaşdyk näme barada? Çünkü kiçi bolmak güne. Ine şu ullakan we men hemem şu asman arada.
kompusum atama hırkınmellime. Bäh. Goşgyna ütgüşi gokaýan eken. Dost men näme etjegim bilemek. Bilýän gelşiksizliginem, aýypdygynam. Ýöne ýüregime buýurup bilemek. Aklımdan hiç Hatice çıkanak. Hatice ýalygydy, ýurt sökseňen tapmadyň kaň diýen. Oňa öýlenjek pähliwan ýigdem gowy oglan niýeler. Bagtlar bolsun. Gam çekme dost, bir alas tapylar, ýör gowsy çalçely. Hatice, Ruşanaň maňa beren sowgady nerede? Soň elay sene şu wagt şonsydam ýetişem zoga. Qakamda gelýär häzir. Özüm alaryny. Şu taýda dämi? Seret döküşdirämi? Bolýa. Çaltyragal ejem öleýmesin. Yetişýänmi gyz? Howa geldi. Vay, Atogurwanjan. Onuň näme oglum? Senki dälle ýeje Hatice kiýmediňki. Bolýar oglum. Sizinki şu. Ýöne nämedigini bir görkede. Ýok, onuň däl, o eýlek ýylpylawjak zadyň bara. He, getir oglum, şunyň görey. Vay tuwelem. Maň owadanja en haýjadygyny. Kim berdi oğulcığım Bu en ayca ovadan cadaydı kim verdi? Rövşen ağam verdi mi? Haçan verdi oğlum? Kömelek yığmağı gidemizdi. İyle ona aytman yörsünüzle git. Sizden her hilda da garaşılçı. Neyin bollu git? Barman ketsin mi? Vah hey. Hani ber barmaňy. Näme boldy? Barmaňy da kesip berdiňle git. Näme kedenmi bilmändir. Musabir sarama git. Şoluglanlar gelel ber näme goýanyň bilen ok. Näme men görüp oturýarlar. Soğuk alışıp berişip. Gidinkileri de şoluglan sebäpli gögüneýän dersin. Ýürejiňmi bilip oturanlar. Gelece, näme men çykarjak bolup jany diýeni men ejemede, kakymydy, fidede, ağamada kömegim degip dura. Bir de haçan-haçan kömek etjeksin. Sen bolmasaň özümizde oňarman oturuverer söýdýäňmi? Toýlarda göreşip beren çınar ýaly ýigit waka. Maň iňe tapaýmaly şoluglanny bolup berşini. Gelece näme etdim men? Näme bolşum men? Bolşuň bolmasa sowga diýbererlermi? Men näme etdim diýen bol men tanyrjak bolýarmy? Rowşan, näme dost keypiň ýokla? Leyli Mecnun Nissany, gaty täsin Nissan. Bilýärmi? Mecnun Leyliň adyny, çägäň ýüzüni ýazar eken. Şemal bolsa öçürýär. Ol ýene ýazýar. Ýene şemal pozýar. Ýene ýazýar. Şeýdip uzak günni alaňlygyň depesine geçirer eken. Daşyna jerenler üýşer gider eken. Çägän syňnasam şo ýadyma düşýär. Gaýdasym gelýär. Näme bu çägeler senem mejnun edip barýarmy? Ene bir aýlap bolsamam gaýtjak diýjekler. Men ýadadym. Nämeden ýadadym? Şu çöl adam ýadatjakmy? Bolmasa özüm urlaşyp beräýin. Kim bilen? Näme urlaşyp berjeksen? Hatice bilen. Aklyňdan adaşdyňmy? Dost men çynym, eger gurlaşdyýsaň men... Bilýäň sen. Onu ýaşy Murat Pähliwany berjekler. Ay, ol oglana Hatice ömrüm göwneme. Näme bilýän? O gowy oglanlar. Ýöne Haticeň diňi däl. Näme üçin? Gumly, pähliwan, edepli, salihatly, başga näme gerek? Gep hem şonnada. Oňa pähliwan nälle? Inçeden duýgur, şahir pisint oglan taýmy kadiýan. Göwnüňedir.
Onsoňam ağa bayağı bizi öz ogly ýaly görýär. Men sana ağa bayagan gyzynyň göwnüne degdiýem oga. Bagşla. Men ýalňyşdym. Men äçen aty oturandan gönü var gurleşeniň gowmy kadiýan. Diliňden sat dostsyň. Hatice duranur edebe. Bir ýanyna bilen 50 ýyl dawalaşsa, saçyna agyrdy. Ýöne Gurban nazar ediýdiň aýaly aýdypdyra. Biz bary ýok 10 ýyl ýaşaşdyk. Ýöne sol 10 ýyl biriniň 50 ýylyna çalysmarny. Gurban nazar şahir. Belki muradyna yetmedik söýgü, yeten söýgüden kämildir, kämilem diýe. Hey. Onsoňam Gurban nazar edýär. Ähli duşun hem duşmadyk aqwallaň dünýäsidir biziň ümmülmez dünýä diýe. Ona el sen ıqbalyň duşmanmys. Biz nire çöl ýerler nire. Biziň ıqbalymyzdan bizi şu ýerlere getiren. Bilseň, sen ıqbalyň synagdan geçirip oturan bolsa bildiňmi? Men wujdanym çatanok. Wujdanym diýip Hatijaň ýüregine duwun goýan bolsaň näme? Sen oňa ýagşylyk edip ýüze urýan. Kim bilýär? Şeýdi ben sen onu bütün ömrüne ağlap geçmeli derdim. Bilmedim dost. Çynym aýdýan, dilim aýlananok. Onsoňam ağasy hally düýşümde utananokmy diýdi. Beh dost. Düýüşdüýdiň, ýene diýdiň. Ýöne gönü gelen keýiň iki gözünden başga aýby ýok diýe. Şonu ýatdan çykarma. Hey, ölmeseň her zat eşdiljek hally. Näme diýjek bolýar? Uyan. Aklımdan adaşıptır. Pilyalı pelwan yigde gövnemen. Inni hol şekerli susuz galan telnyali çöpecan bitde gövün verip ýör. Adam diline gurulesene. Hatice röwşen diýilýän, yanıp koýup ýör diýen. Kim diýdi onu sana? Uy, diýmek gerekmi? Giýjäň ýaryna çenli. Olaň şol surat alýan zadyny elinden düşürmän. Şoň goşa koýşuny gaýta-gaýta diňleýär. Goşga koýşuna menem gowurýan. Barşamy? Şowomy? In haseret? Alyne, uyaňa berilen sowgat. Tükedik biderek balgyzy gurrunlygy. Ertire bir tagaman çykaýyn. Etjegim bilýänle. Näme etjek? Sowgadan alyp maňlaýyna gelmek gaýtjak. Hay sen ätäldiremedik bolsaň meri. Alo. Salam, Tawus gomy? Salam Röwşen. Men sana päsgel beremok gerek. Yok, ödüm. Näetdiň? Senariýany ýazdyňmy? Geçen geregem jaňa deňde soramandyr. Ay, senariýa 50 ýaly Röwşen. Ha, näme boldy? Ay. Hiçle. Saglyk däme ödi? Hawa, saglyk. Bize minni işlemede ağal diýär söýde. Tawus sen geçen geregem bir zada diýjek gollun goleýin ýa senariýany molum halamadymmy? Yok. Röwşen. Bize gudatçylyga gelýärler. Gutlayan. Kimler? Men onu tanayanmy? Hawa, merdanlar. Merdan. Ýyllaşmady merdanmy? Hawa. Merdan goýulana. Gutlayan. Bagtly bolun. Bolýar Röwşen. Sag ol. Men seni toýmuza çagyrýan.
Hatice, sen näme için ağlayan? Kim sen göwnüňe degdi? Ýok, Jigimjan ýöne. Onda näme için ağlayan? Ýok, birden ýöne gözüm ýaşaraýdy. Enemmi, ejemmi? Barmaň ağrýarmy? Ýok, Jigimjan. Hiç kim iştat diýmese meni ağlamak, senem ağlama da. Bara Torbanjam. Ol bilýärmi? Röwşan ağa görse ağlak diýerdi. Bilýärmi Röwşan ağam? Senem, menem, hemmämizem gowurýa. Sen onu nerden bilýän? Bilýän, o senden utanýa. Bilýärmi? Gel Aşgabatda gidel, ertekler dünýäsyny özüňe gitjek diýdiňa. Röwşan ağa da ynha Aşgabatda gezdirer. Men oň bilen gürleşerin. Hatice sen ýene de ağlaýaňa. Ýok, Jigimjan goýdy meni. Ýoksa da sen berde näme işleýän? Hany geçilim. Menmi? Men saňa ağlama diýen. Bor, Jigimjan, men çyndanam ağlam. Onda gel bu kullem oýnaly. Ata Orbanjan, men bu kullem oýnasym gelen oga, Jigimjan. Ýör goýsa geçilen ýanyna gideli. Geçilen giden bolaýmasyn? Ýör. Qıyı, ayoğlu. Salamu aleyküm. Alik talam. Men şunu getirdim. Men onu ata gurbana beripdim. Biz bir qumdul olan. Kän bir gürlemeni moňurup barymdyk. Nemeli? Sen gowuglan. Düşbi. Okuly bolan soň aýdaýjak bolýan. Öňem aýdypdyma? Hatijan jigim aljak bolýasy. Hatija da qumlygy. Şäherde 5 günem ýerlemez. Özüňden çen tutay. Şu taýda ýyllap ýaşamaly bolsaň etmersiňe. Wah, gelneçe. Men Hatija hiç zat diýmedim. Bilýän. Sen edepli çağa. Ýöne men saňa ýagdaý aýtjak bolýan. Her kimiň deňi bardyr, duşy bardyr. Şäherde saňa münasip şäher gyýdlar kelmiri. Akyllyja bolay bolýarmy? Bu sowgadyňam şolaň birnejik beräý. Aýdýana gelneçe Hatijaň adynym tutamak men. Bolýa. Ýöne bu zatlar atasyna ýetäýse has gelişiksiz bor. Almuniňam. Röwşan ağa! Olara gittiler. Kimler? Kakam ile Melis ağa. Bize kömelek ýoksun diýdiler. Onna nirä deli? Uyuň töwereginde köp. Şo tak gidäýel onna. Yer onna baral hani. Röwşan ağa ikimiz dostmy? Dagy näme? Sen men ýaşazyk çopun nosma? Onna bir zat diýsem edermiň. Sen Aşgabatda gidesiň elem. Ha, Onna näme? Hatijany öýkületmäý. Hatijany öýkületmäý-de. Men jan ýal dostum. Hatijan men öýküledem oga. Onda näme üçin ağlaýar? Haçan? Dün geç tagmağa gidemizden soň. Bolýa diýmediňa? Bolýa. Saňa goşawra döýünme. Özüm diňe Hatija aýdyp bermeli. Näme üçin diňe Hatija?
özüň Hatijan öýkeletme diýdiňe. Ay bolýa, öwretmäýin. Durda näme gyssanýaň? Öwretde. Diňe Hatija aýdyp berjeňe söz beremmi? Söz berýän. Kämil bolup, aklym ýetdi bir zata. Kämil bolup aklym ýetdi bir zada. Mudam köngül arzuwuna ýetme ýok. Mydam köngül arzuwuna ýetme ýok. Bir gezek söýmek bar ýagty dünýäde. Bir gezek söýmek bar ýagty dünýäde. Ýaşamagam iki gezek berilen ok. Ýaşamagam iki gezek berilen ok. Ene şeýle. Ýörünni kömelek gözläýilmi? Ýör. Ha, bilýärmi? İkimiz bir ýerden gözläp ýörmäli. Sen o taýdan gözle, men guýun ýandan gözläýin. Ýöne bu gezek men birinji tapar. Bolýarmy? Bolýar, göräýär. Ene Meyliscan, şu görýäniňe haklyk diýilýär. Hallagy, mun bir getirip bär guýýamy? Ýok Meyliscan, şu görýän takyrlygyň bara. Hawa? Ýağışyň, ýağmyryň ýağmagy bilen, ene şu joýa bilen ak gelip şu taýda ýygnan ýa. Boldymy Meyliscan? Bolly hallagy, häzir bir min. Meylis, bolanmardan gidelim. Hakymda garaşyp oturanlar. Oglanlaram kömelek tapanlarlar. Öňem aýdypdyma. Hatijan jigimanjak bolýardy. Her kimin diňi bardyr, duşy bardyr. Şäherde tamamyna akyp şäher gyýdar kelmir. Akyllyja bolay bolýar. Bu sowgadyňam şolum birnejik berek. Ýöne bulatlar, atasyna ýetäýdi, hana gelişip durur. Rewşen ağa, kömelek tapdym. Rewşen ağa, oýun etmeýdi. Gözüň açaýdy. Rewşen ağa, gözüň açaý, oýun etmeýdi. Näme diýen? Rewşen ağa guýun ýanyna çaşypdy. Ellece, vay bu çağa näme boldyka? Ece bir zat edäýdi, Rewşen agam gözüni açan ol. Ata gurban, alga kakan çağır. Men goşdan suwap gaýdaýyn. Ahy, guýdan näde ballaýsyň? Ellece, gözüni açan ağa. Aç oglan gözüňi. Rewşen. Näme Rewşen? Rewşen. Aýrany. Goşaky däýeli. Çek. Hani yoş, bilen yoş. Ali, näme boldy bu? Bilmedim.
Buyun yanına özünden gidip dur. Hani göreyim hani. Uyun anı deydin mi? Hava kaka. Burada Sarımsak bile portomu da getirin. Gülür olur mu? Çaltıra. Atası özün burada dedi ori. Ayttım ha, en namı ot gel. Gülürüp durmunu. Al kaka. Getir. Ece, ene gözünü açar mı ka? Açar bana. Gözün aç, Ravşan. Toğlan bar oğlum. Bar Hatice anne. Bar. Ravşan. Häzir sarımsak bile okalar söyleyeyim. Derre gözünü geler. Ravşan. Ravşan. Hani? Ravşan can. İnim. Hay berekella. Özüňe geldin mi? Bäh, yüreğe yardım ay. Ravşan can. Kovum oğlum. Gow ayağı. Ağa bayağı. Olmasa hastahanaya gideyeli. Yok la, hastane gerek gel. Şükürünü kovuyor Allah. Tuğuleme özüne gelle. Hani giyinrek durun. Avansıp durmana. Melsan sen yanı ol, meni hadir geliyor. Bor. Tas yüreğe yarıptın ay dost. Meni edir sana su getireyim. Ol ya. Meylis. Har kameran maňa beraydy. Seher bilen çölün gözelligini özüm alaýynna. Bolya dost, meh. Yöne kameran güýjü açyp barýandyr, soň özüň goýarsyň da. Bolya. Bolya. Atorwanjan bir minut bir zada aýtjak. Kamerada soň kalan watlamy Hatijaň ekojödi görtünmü? Nämçün? Bolya Aydar niye gözün gör diýer. Men onu. Diňe Hatijaň öýdi görtün Bolya. bolýarmy? Ýöne başga hiç kime görkezmi? Bor. Edinni gaýdýas. Filmem surata düşürüp gutardyk. Bu çölmeň hiç ýadymdan çykmaz. Saňa da Pelwan ýigit ýaşy Murat bilen bagty bolmagy arzu edýän. Gowunyňa degen ýerim bolsa bagşla. Aýp görmeňe mümkin. Ýöne hoşlaşaýyn diýdim. Hatice! Ene, näme şirýaňy? Sen hemme zady bilmelimi? Sargan şirýaňmy? Yok bala, mihmanlara nahar bisirgen. Sana sargan bisirip berýärin iýesin gelse. Ene bilýäňmi? Men taňa goşga aýdyp berjek. Han oğlum sen goşga aýtmada, maňa bir odunçyk getirip ber hani. Goýaş joş ýerde goýay. Hay berekella men Ýene getireýin meni. Yok, bolar oğlum, bolar. Hani ýaň bir goşgy diýädiňmi? Han aýdyp ber hani. Ne, hil goşgyday? Ýene şo möjekli goşgyňdyr da. Ýok ene başga goşgy. Hatice üretdi ene. Ýene hiç kime aýtma diýdi. Diňe saň aýt diýdi. Şeýlemi? Han onu hiç kim gelmeýänke maňa aýdyp berse goşgyny. Su akar kenar gider, bu canım yanar gider. Degmen gyýdyň gögnüne, mihmanlar gonar gider. Ene ýöne wara atama aýdaýma bomy. Soň Hatice menden gaty görür. Bor aýtman. Bar oğlumun oğluklaryny ağla salyber. Bor ene. Akşam ot hayırlı bolsun ağa bayağı. Şeýle bolsun, gelin oğlunlar. Etlerini hem şu nasıl Eti çölle şeýit soğuk diýdi neyim? Bolmasa ýa soğuk jam bar. Bäh. Gün ýaşadan şeýit asyp goýsaň et çalyk ýa. Gün dogaýma akada alyp içmege dolap öýe salyp goýsaň et tagamny ýitirmeýär. Asylyan etiň sünkünden pişirilen aýak sorba hasam tagamly bolýar. Käbir çopan oşunu dere dolap guya da sallap koyalar. Şeýledem kaka. Awala. Bäh, geň zat eken bula ağa bayağı. Ay çölün geň zady kän roglun tek. Bolma halyjan.
Bollu kaka. Şaýerine. Ýörüň öýe girelim. Sağ olun Bolýa, ağa ya, köp sağ köp olun. taňry elkasyň. Sagamanma. Sağ olun. Bolya Allah. sağ olun. Bolya ağa bayağı sağ olun. Hallağı sizem sağ olun. Edel Sağ olun, hyzmatlaryňyz üçin köp sağ olun. Kakyňa da, ejeňe de salam aýdy oglum. Şäherde de size hökman garaşýandyr. Ne deyip borsa. Sağ Sizem olun. geldi. Oho. Atorwanjan. Näme aňlaýan ho? Ha? Sen çopon oglana ho. Tuweleme surata düşüp artistim bolup gitdiň. Goý aglama. Ynga Aşgabatda bararsyň ho. Ana şonu ýene görüşür. Bolýarmy? Sağ ol dost. Ýoluňyz ak bolsun. Hemmeden salam aýdym. Bolýar sağ ol. Sağ olun, Sağ taga olun. manca varın. Nämedim şu atýarsyňyz? Çöllüň aýdaňyza gynanýaňyzmy? Hä, Rowşan? Sen sorama jigim. Izde bir zadymyz galan ýaly bolup dur. Näme galaga? Vah galyla dost. Näçek. Han men gows alan zatlam görüň. Rowşan? Muny gaçan alýy? Men sana ejeme qakymy dogunma. Dur Akmurat. Getir ani. Aýdyp bilmeýän zadymy aýtmaly boldum. Biz sana sagaman barym. Ejeňem gözi ýolludyr. Menem alaňlygyň aňyrsymda sen ýylgyryp görnäýjek ýaly. Seredip durarym. Yüregim sen bilen gitdi. Sagaman bar. Senem menden aýyp görme. Hatyja. Senki dogry bolup çykdy dost. Aýtdym aho men sana dost. Ana inni sana gül açan miras. Turak bıraksan. Enesi, mihmanlarım giden bolsa inni. Menem atam öýüme barıp, olar begenler geläjek. Hatyja da ýok diýen. 40-dan soň 8 sorasalar bolara. Han garaşdymlar entek. Wah, garaşdyryp bildiňiz de enesi. Biziň kileňem gözi ýolludyr. Gaýdym. Gelnejen ata söýüne bar ya. Uzağa çektirmen, 40-dan soň 8-in bereýsiňiz diýe. Durgyz. Seninle anyk bir zat aýtman gitme. Gaýdym. Utanma. Näme göwnüňde bolsa aýt. Sen näme aýdyp bilmen gaýdym. Eje. Gelnejem gitmesin. Näme üçin gitmeýin? Wah, şu gaýdyň ahyr bir gep tapjagyny bilýärdim-de. Muň kuýy pikiri şo, şäherden gelen oglanyň. Oğul şeker. Gaýdym zawat ýap oturmasana. Sulh almasa almazza. Vay, inni o diýip bu diýip gülýär maşgalany iner ýaly oglana berme. Tanamayan ýeriňe çıkarıp goý beräjekmisiňiz? Köpür gürleme gelin. Şu at alınıp berilip barlayan zat yoga. Bak enesi, men diýenme ýok diýme. Hatice de şumat bir ağlar boýar da. Gaýdym. Doğrudan birden soň ömür boyu şeýdip ağlap ýörmeli bolaýmy? Näme boldy? Näme bolandyr öýtýäň? Hatijaňa göwnü şäherlidi. Ayarlaň işine goşulamak. Ýöne şol oglan artyk başga oglan. Galandan kakamdan sonra. Kakam näme diýer? Ha, geldiňmi oglum? Geldim kaka. Näme ol kakaňdan soramalda? Ay hiçle. Näme hiçle? Sesiňiz hol alaňyň aňyrsyn eşdilýär. Näme bolu size? Gaýdyň oğul şekerlere ýok diýe. Ýok bolsa ýok borda.
Qıydı gögnetmän gozgap bolmada. Şoňa galmagan näme gerek? Kaka. Kakarlyk aýtdyň oly. Sizin borjuňyz näle? Näme büyüňe aşyrdy ýokmy? Bar gitdi çaýyň suwuny içibe. Ol geliniň sedem gatçyk ki. Her kim öz ornuny bildi. Hormatly talipler, iriz mihmanlar. Biziň Medeniýet institutymyzyň syna topornyň agzalary. Ine biziň institutymyzyň taliplerim öz goşantlaryny goşmak üçin şol giden ymgyr çölüň içinde medeni mirasymyz barada film suraty düşürdiler. Sizin şeýli şowgunly el çarpmalarınız biziň Medeniýet institutymyzyň talipleri Röwşen Esenif bilen Melis Amanowyň täze düşüren filmini beren Ulluhan bakaňyz diýip düşünýän. Inni şu ýerde bir kicicik sırjak adam aýdasym gelýär. Biziň ýaş kino rejissýorymyz şol giden ymgyr çölüň içinde öz bagtyny tapdy. Birek-birege göwün berip durmuş gurmak ol adam ömrüniň iň päkide, iň bir mukaddes pursatlarynyň biri. Şoň üçin men ýaş juwanlara bütün ömürlerini bagtly durmuşda geçirmeklerini ak yürekden arzu edip sizin hemmeňizi ýaş juwanyň toýuna çagyrýan. Inni sözümiň ahyryna şu halkymyz baradaky watanymyz baradaky şu hemmi edilýän işleň başynda mehriban arkadamyzy men mehriban gahrman arkadamyda öz işlerine üstünlük kazanmagyny, janyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny ak yürekden arzu edýän. Alnyň bagtyň bolsun gaýdy. Baran ýerim bilen bol. Aglap ýygyna gelme.